Gargala söwüşi. Sarak söwüşünden soň Xiva goşunlary Günorta Türkmenistana ayaklaryny sekmedi. Indi bu ýerlerde Eýrandaky gajarlaryň hökümdarlygynyň şahsy Nasreddiniň goşunlary basyp alyş hereketlerini ýaýbanlandyryp başladylar. Ol türkmenleri özüne tawin edip, özüne salgyt töretmekçidi. Emma türkmenler 19-njy asyryň ortalarynda goňuş döwletleriň basyp alyjyk ýörüşlerine garşy gaýdysızlyk bilen görüşüp, ata watanyny, ene topragyny döwüş gerip goradylar. 1858-nji ýylyň Gargala söwüşinde de hut şeýle boldy. Nasreddin Şah türkmenleriň üstünde ýörüş guramak üçin mejlis geçirýär. Köşkdäki emeldarlaryň we serkedeliň mekirlik bilen taryna kakyp görýär. Şol mejlisde Büjnürt velayatynyň häkimi Japarul Han türkmenleriň üstünde hary ýörüşe gitmäge taýardygyny ma'lum etdi. Şah Japarul Hany 1858-nji ýylda öz goşunlaryna baş serkerde edip Gargalany sogry bolsa ahal basyp almak üçin iýberýär. Japarul Hanyň goşunlary ençeme gün ýol ýörär, gürgen boýunda düşleýär. Uruş hopunyň awanyp gelýändigini habarly Gökleň türkmenleri Durdu Hanyň başçylygynda özara maslahatlaşyp galany berkitip söwüşe taýýarlyk görüp başlaýarlar. Olar goňşulary ahal we Günwatar türkmenlerine çapar ýollap kömege çağırmagy karar edýärler. Habar barandan soň atlan bolup derre Gökleň doganlaryna kömek gelmek üçin gelen ahaldan Nurverdi Hanyň başçylygynda 10 000 atly, Günwatardan Mahmud İşanyň başçylygynda 8 000 atly gargala gelýär. Munyň özü kyn günde birek goldamagyň umumy düşmana garşy bileleşik görüşmegiň türkmenleriň ganyna siňendigini suwut etýärdi. Bu wakany Awsettar Kady Jingnamada şeýle beýan etdiler. Gördü Gökleň ýyly gerdi gubary, yetip gelen 10 000 çapyk suwary. Tanadylar onu Nurverdi Handyr, merdana, ýyl bilen bir tenur jandyr. Öňlerinden çykyp aldylar garşy, uly kiçi aýdyp 100 000 alkysy. Ýaşyl don, eli ýaşyl hasaly, öňünde hak ýady, dili senaly. Mahmud İşan diýirler onuň ismini, gelýär ol baş bolup ýomut ýylyny. Munyň özü türkmenleriň atly ýaraly saýlama edermen ýigitlerine bir tuğun bayragyň astynda jemlenip, düşmanyň öňünden çykmagyna mümkinçilik beripdir. Japarul Hanyň goşunlary çendiriň üstünden geçip Gargalanyň golaýyna gelip düşläpdir. Adatça gadimden gelen däbe göre her tarapdan söwüşde öňüň bir batyr uruşçy pählewan ýekmejek söwüşmek üçin ortaga çykmaly eken. Bu gedek hem şeýle bolupdyr. Ýekmejek söwüşde esasan galkan bilen naýza kılıç ulanýardy. Japarul Han öz pahlywanyny öňe çykarypdyr. Kızlarbatdan pähli mergen diýen bir baty türkmen ýigidi garşydaşy bilen söwüşip, onuň süýür depesinden kılıcı indiripdir. Başabaş söwüşden soň Gargalanyň eteginde uruş başlandypdyr. Japarul Han galanyň topogyny tutup almakçy bolýar. Türkmenler bolsa ilk mergenleri, soňra galan nökerlerini söwüşe girdýärler. Söwüşiň edilji bajyk bolup pursatynda Günwatardan gelen ýomut atlylar kim hüjüme geçýär. Ýomutlaryň, Gökleňleriň birleşen güýçlerini umumy ýolaçlyk etmek wezipesi Nurverdi Hanyň paýyna düşýär. Düşman bilen söwüş barhaý güýjeýärdi. Nurverdi Han ketgudalar serdarlar bilen maslahatlaşyp, olary düşmanyň üstünde aýgytly hüjüme geçmek wagtynyň gelendigini aýdýar. Soňra Han ähli nökerleri ýüz tutup, türkmen tili taýpalarynyň agzybir bolanda Almajak galasynyň gaýtarmajak ýagysynyň ýokdugyny tap, olary şiir pelen kimin düşmana darynmaga çagyrýar. Düşman bilen aýgyt söwüş bolan güni tekeler Nurverdi Hanyň dykma serdaryň Çopan watyryň ýoluşynda ortada, ýomutlar Mahmud İşanyň Tuwak Murat Taraşyň başçylygynda çep tarapda, Gökleňler bolsa Durdu Hanyň ýagşy mergeniň başçylygynda sağ tarapynda durup söwüşipdirler. Japarul Han ähli top harasyny söwüş meýdanına çykarýar. Bu aýgytly çaknyşykda iki tarap hem ören erjel söwüşýär. Japarul Hanyň nökerleri türkmenleriň gazaply hüjümine çydaman, ýyda çekilmäge mejbur bolupdyr. Kän salym geçmänke türkmenler dol ýeňiş gazandypdyrlar. Olar düşmanyň tuğuny çapdypdyrlar. Nökerleriniň aglabatyny kılıçdan geçiripdirler. Bu gazaply söwüş Monjukly depanyň töwereklerinde bolupdyr. Umuman Gargalanyň eteginde bolan uruşda Päli mergen, Övezi Tentek Batyr, Çağrı Batyr, Pena Serdar,
Mardan gelen Gülten Batyr ýaly başga da köp ýigitler ulu edermenlik görkezipdirler. Japarul Han galan azawlyk nökeri bilen ähli getiren harby enjamlaryny taşlap söwüş meýdanyndan gaçyp gidipdir. Eýran goşunlarynyň ýeňilenligi baradaky habar eşiten Nasretdin Şahnyň gaty gahar gelipdir we ahmyrdygyny aýdypdyr. Gökleňler düşmandan olja alan mis topy Nurwerdi Hana sowgat beripdirler. Türkmenlerin Gargala söwüşindäki ýeňişi Eýrandaky Gajar hökümdarlygyna uly urug boldy. Bu söwüşde 3 san uly türkmen taýpasynyň birleşip düşmana garşy göreşmeginde Nurwerdi Hanyň, Durdy Hanyň, Mahmud İşanyň şahsy goşuntlary uludur. Olar Gargala söwüşinden soň has ýakyn aragatnaşyk saklapdyrlar. Bu hanlar biri-biri bilen ýüzbe-ýüz duşanlarynda türkmen taýpalarynyň güýç birikdirip agzy bir bolmagy zerurdy barada söhbetleş bolýardylar. Gargala söwüşi hem şonuň dogrudygyny hakykat ýüzünden suwd etdi.